Salam mehriban adamlar. Bu edeki videomda biz size durmuşdaki iň möhüm bolýan wakany öwretmek üçin niýetlep çykardyk. Bu bolan waka barmadyk ýagdaýlary köplen çalykda biz öz durmuşymyzda hem görýär. Onda waka şeýlerak bolýar. Haçan Stefan 21 ýaşyndaky Amanda adly bir gyza duşýar. Amanda şol wagtlar 18 ýaşyndady. Ol ören owadandy we Stefanyň ýüregine ýer tutdy. Emma ol gyz başga bir ýer bilen gowurşýardy. Stefan Amanda hakda pikirlenmän 1 minut hem oňup bilen okdy. Olanyň bilen dost ýokmunaşýardy. Stefan Amanda bilen hiç açan bile bolup bilmeýän diýip pikir etýärdi. Ýöne käbir zatlar bir kiliň içine ütkedi. Amanda söýgülsi bilen aýryşýarlar we şol wagtda Stefan üçin ul şans döreýär. Stefan Amandaň mudama pikirlerini, duýgularyny syýlap hormat goýardy. Onuň söýgülsi bilen aýryşan üçin näçe aglan hem bilýärdi. Olanyň üçin ören gynanýardy. Ýöne 2 hepde geçen soň Amanda birazdan gowlaşyp başlady. Ol indi öňkü söýgülsini ýatdan çykaryp başlanýardy. Günlerde bir gün Stefan öz içindäki ähli duýgularyny Amanda aýtmaklyga karara gelýär we onuň öýlerini tarap gitýär. Stefan Amanda ýok diýer öýtüp ören gorkup barýardy. Ýöne garaşyşmy diýal bolmady. Amanda onuň derhäw sözüni alýar. Stefan ol gün dünýädäki iň bagtly bolan bolupdy. Ol begençinden ýaňa dünýä sygyp bilmeýärdi. Stefan şol günden başlap Amandan bagtly etmek üçin elini gelen itýärdi. Ol ören tahyp bolup Amanda barada mudama alad edip gelýärdi. Oňa her hil sowatlar berip Amanda näme sorasa şonu ýerine ýetirýärdi. Stefan bilen Amanda şeýle bagtly ýaşaýardylar. Bir kaý soňra bolsa Stefan Amanda özüne durmuşa çykmaklygy soraýar. Amanda hem kabul etýär. Olar toý etmek üçin gün belleýärler. Stefan ören bagtlydy. Ol öz dostlaryna garnaşan hemmetini aýdyp begençini paýlaşýardy. Ýöne toýdan bir hepde öňürti bolsa, Amanda bir hili hereketler ýitgäp başlaýar. Stefan Amandadan hem zat ýer berim diýip soraýar. Amanda hem hawa diýip jogap berýär. Stefan öz içinden Amandanyň toýuň ýetip gelýäni üçin bir açyk tolunýandyr diýip pikir etýär. Bir näçe gündan soň toý güni ýetip gelýär. Stefan öz iň gymmat kostyum jalwaryny giyip bezenip ýördi. Ejes kakas hem ören begen bowlaryny gowanýardy. Garnaşlar gelip Stefan gutladylar. Onuň iň bagtly gününde ýandadylar. Hemme kişiler gelindiň gellerine garaşyp hemmesiniň gözi ýoldady. Bir näçe minutdan soňra Stefanyň Amandany getirmek üçin uradan gelinlik maşiny gelýär. Hemme kişi begenip el çarpyşýarlar. Emma görüp otursalar, ol maşynyň içinde diňe maşynyň sürüjisi bardy. Stefan näme bolýany düşünmeýär. Ol diňe haýran galyp durdy. Ondan soňra maşynyň sürüji düşüp Stefana hat getirip berýär. Ol Amandadan gelen hatdy. Amanda hatyň başyny bagşla diýip ýazyp başlap, ol öňkü söýgüsini intäm gowurýandygyny we täzeden ýaraşandygyny hatyna ýazypdyr. We onu öňden aýtmany hiçlik güýji gurbaty bolmandygyny we ol öňkü söýgüsini barmasa, ondan başga hiç kime baryp bilmejekdigini hat ýazyp hatyny toňlapdyr. Toya gelen hemme kişiler ören gynanyp Amandaň Stefan taşlap gidenligini, toy bolmajakdan mihmanlar düşünüp ýuwaş-ýuwaşdan dagaşypdyrlar. Stefan utanjyndan ýaňa näme etjegini bilmeýär. Ol öz-özüne soraw berip özüniň näme ýaňşyk edenini bilmeýärdi. Stefanyň ejeski kakasy oğluny gujoklap bagyna batýarlar. Stefan hem çydap bilmän birden ağlap başlap, bu beýle bolmaly däl diýip gyýryp başlaýar. Stefanyň alan gymmat kostyum jalwary bolsa göz ýaşynyň içine edilip galy berýär. Stefan ondan soňra Amandaň öýüne tarap ulgaýar. Ol ondan näme üçin beýdenini soraýar. Olaňa bir gün mundandyr men dünýädäki iň bagtly bolandym. Indi bolsa durşy bilen ütket diýip aglap aýtýar. Ýöne ýene de jogap tapmajany bilen soň Stefan ötäden ýygyny aýtýar. Stefan indi ol ýaşap ýören ýerinde hem durasy gelmän ejes kakasynyň ýaşaýan jaýyna göçüp gitýär. Ondan soňra aýlar günler aýlanyp durdy. Şol bolan günden 3 ýyl soňra bir garaşmadyk waka bolýar. Bir gün akşamlyk Stefan öýünde divanyna kitap okup oturýar. Birden gapy kakylýar. Stefanyň gapyda kim bolup biljewardy hiç pikir ýokdy. Stefan gapyny açýar we örengen galyp gözüne inanmaýar. Görse gapyda Amanda durdy. Amanda ýygyna dolanypdyr we o Stefany gowurýandygyny aýtýardy. Ol Stefana ýygyna özüni dolanmagyny haýyş etýär. Stefan bu bolan zatlaryň düşüm ýa hoşdugyny düşünmeýärdi.
Stefan boyun almalydy. Ol intagam Amandan ören gogorýardy. Amanda Stefana näçe wagtlap özi bardy pikirinip ýörenini aýtýar we öňkü sevgilisiniň ýene-de adap taşlap gidendigini aýtyp Stefana täzeden toýa daýar diýip soraýar. Amanda Stefana hemme zat isleýişini ýal bolar diýär. Stefan hem begenip bunu kabul etýär we olar täzeden toý etmek üçin gün saýlaýarlar. Bu gedek toý dabarasy ýöne kiçiräk edilýärdi. Her kim öýde ýarlaryny garnaşlaryny aýtdylar we ahirine garaşylan günem geldi. Bu gedek Amanda toý dabarasy geçirilen ýere ir gözünden barýar we ol Stefana garaşyp gözi ýoldudy. Ahirine maşin gelýär we sürüji Amanda hat getirip berýär. Amanda ýylgyryp Stefan oňa sürpriz etjek bolup oýun etýändir öýdip begenip gataçýar. Ýöne açyp gatokap başlandan Amanda aglap başlaýar. Stefan hatda şeýlerek ýazypdyr. Olanda sen meniň öýüme hiç zat bolmadyk ýaly arkaýyn geldiň we maňa toý daýyl diýip meni gowurýandyň aýtdyň. Ýöne ol haçanda öňkü söýgüliň ýene-de sen taşlap giden wagt bolupdy. Sen men ýanyma gelen wagtyň men şol günler seniň maňa goýan yaralyň ýylaryny doly aýyrmakla çarşyp beren wagtlamdy. Men sen jaň ederiňe ýydyňa dolan men ýaňyşlyk goýberdim diýip aýtaryňa näçe wagtlap garaşdym. Ýöne sen wagty bilen gelmediň. Men sen üçin kän agladym. Ýöne meniň saňa berer ýaly söýgüm ýok diýip ýazypdyr. Inni bolsa sen aglap otyrdyň şeýle dämi? Inni sen meniň nähir duýgular başdan geçirenini duýup durdyň. Senin maňa garaşma, maňa jaňam etme diýip ýazypdyr. Ýene-de Stefan, sen öz öňkü hatyňda belleşiň ýaly, sen öz öňkü söýgüliňden başga hiç kime durmuşa çykjak däl diýipdiň. Barny gitde şonu gözle, meni hem ýalňy goý diýip hatyny jemläpdir. Bu bolan waka ören ýüregiň agyrdyjy bolup, emma käbir adamlar şeýle sapaklar almany münasipdirler. Sebäbi olar başga adamlaryň duýgulary bilen oýnatýandylar. Durmuşda görkezeniňi görersiň. Şoň üçin özüňi ýakmajak zady başga kişi etmeli däldir. Sebäbi şol eden zadyň üçin izinden kän ökünüp bilersiň. We şeýle videomyzyň soňuna geldik. Hoş, sag olun.